Marynyň gök wazaryny arasalanmadyk paýta ýagy bir hepdäniň dowamyny tas 3 esse gymmatlady. 5-nji oktýabrda Mary şäheriniň Moğol-Nefes köçesinde ýerleşýän gök wazaryň ýerdeminlerine ýerleşýän iýmit dukanlaryna ýerden sagat 5-7:30 aralygyny arasalanmadyk paýta ýagy satyp çykaryldy. Ýöne ondan bir hepde uzul 1 litr 2 manat 60 tengeden satylan arasalanmadyk paýta ýagy şenbe güni 1 litr 7 manat 60 tengeden satyldy. Alyjylardan arasalanmadyk paýta ýagynyň gapdaly bilen ýaramlylyk möhleti geçen meske ýagyny satyn almak talap edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gözlenlik şertlerini 8-nji oktýabrda habar berdi. Mary şäheriniň gök wazarynyň ýerdeminine şenbe güni ýerden sagat 5-7:30 aralygyny arasalanmadyk paýta ýagy satyldy. Onuň ýany bilen wagty geçen meske ýagyny satyn almak talap edilýär. Bolmasa arasalanmadyk paýta ýagy berilenok. 5 litrlik arasalanmadyk paýta ýagyny geçen hepde 13 manat berip satyn alyp bolýardy. Inni 38 manat bermeli diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onun maglumatlaryna görä satyjylar müşterilerden ýagyň gapdaly bilen ýaramlylyk möhleti geçen meske ýaglaryny satyn almagy talap edýär. Habarçy esasy harida goşulyp satylýan meskeniň ýakymsyz ýysynyň bardygyny aýdýar. Habarçy arasalanmadyk paýta ýagyny 5-nji oktýabrda daň bilen sagat 5-de gök wazaryň ýerdeminine ýerleşýän sowda nokotlarynyň satyn almak üçin Marynyň uzak künjeklerinden ýürüýte gelen adamlaryň bolandygyny aýdýar. Onuň maglumatyna görä daş ýerlerden gelen adamlar ýagyň bir hepde munun ozolky bahasyny göz tutup, şol baha esasyna ýanlary bilen pul getiripdirler. Ýatlasak bir hepde munun ozal arasalanmadyk paýta ýagy Marynyň gök wazaryna ýürüýte sowda nokotlarda ýerden 5 litr 13 manatdan satylýardy. Ýanlaryny 15 manat alyp daş ýerlerden ýag satyn almaga gelen adamlar elleri boş ýyllaryna dolanýar. Öňkü 13 manatlyk 5 litrlik arasalanmadyk paýta ýagy üçin inni 38 manat talap edilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. 8-nji oktýabrda ýiberen maglumatyny Azatlygyň habarçysy Mary vilayatynyň bazarlaryna hususy sowdada ýumurtganyň bahasynyň 20 tenge gymmatlanygyny habar berdi. Döwlet temeldarlary bu ykdysady kynçylyklary boyun almaýar.